Hormatly şerhädir urta gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barda ýurdumyzyň gidrometeorology barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edýärler. Hormatly ýaşlar, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň çarwa Nowruz döwri mart aýynyň 20-sine tamamlanýar we mart aýynyň 20-ýerinden Nowruz döwri başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa mart aýynyň 15-inden mart aýynyň 20-ýerine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna kimde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalım. Yani gelecek heptanyň ortasynda we ikinji ýarymyny ýurdumyzyň çäýne Demiraz Gunatardan çyly howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýatlaryny we Aşgabat şäherini ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň geceňki temperaturalarynyň hepdanyň ortasyny ýokarlanmagyna garaşylýar. Hatda qaýgy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň ortasynda we ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Günnägerden Demiraz Gunatary ornuny ötgeden tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymal öňsmegli hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 3-8 gradus sowukdan 13 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 21-26 gradus, welaýatyň Kanariýa etraplaryna 9-14 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň ikinji ýarymyny ýagşy ýagar. Günnägerden Demiraz Gunatary ornuny ötgeden tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymal öňsmegli hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 2-7 gradus sowukdan 12 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 2 gradus sowukdan 22-27 gradus aralygyny maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň ahyryna ýagşy ýagar. Günnägerden Demiraz Gunatary ornuny ötgeden tiýlik sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şymal öňsmegli hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 3 gradus sowukdan 8-13 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 7-12 gradusdan 27 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lewap welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň ahyryna ýagşy ýagar. Günnägerden Demiraz Gunatary ornuny ötgeden tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymal öňsmegli hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 2-7 gradus sowukdan 14 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 27 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşary welaýatyny ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň ortasynda we ahyryna ýagşy ýagar. Günnägerden Demiraz Gunatary ornuny ötgeden tiýlik sekundda 6-17-den 10-15 metr ýetýän şymal öňsmegli hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 4-9 gradus sowukdan 8 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 1 gradus sowukdan 17-20 gradus aralygyny maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly howa bolup, hepdanyň ahyryna ýagşy ýagar. Günnägerden Demiraz Gunatary ornuny ötgeden tiýlik sekundda 8-17-den 10-12 metr ýetýän şymal öňsmegli hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 3-5 gradus sowukdan 10 gradusgacha maýyl, gündüzlerine 1-3 gradusdan 23 gradusgacha maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýaşlar, ýurdumyz boýunça mart aýynyň 15-ine magnit gaýdasynyň durnuq ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz mart aýynyň 15-inden mart aýynyň 20-ýerine çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçörüniň gadadan 5 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýlehem ýaz faslyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, fasla görä geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýaşlar, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.